Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Salam hormatly radio dinleyijiler. Azatlyk Radiosunyň dünýäniň dürli ýerine ýaşaýan, işleýän we okaýan türkmenler baradaky Dünya Türkmenleri atly hepdelik dowamly gepleşiginiň nowatdaky sanyna başlaýar. Gepleşigi taýýarlap hem alyp barýan men Döwlet Baýhan. Mehriban doganlar, 23 fevral günü regional liderleriň gatnaşmagyna Türkmenistanyň Mary welaýatynyň Serhedawat şäherine umumy bahasy dürli metbuat serişdelerine 8-10 milliard dollara barabardygy habar berilýän Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan transmilli gaz geçirjisiniň Owan möleginiň guruluşyna badalga berildi. Azatlyk Radiosunyň Dünya Türkmenleri atly gepleşiginiň buňky sanyny bu wakadan uğralyp göşol ruwatyň özünde de redaksiyamyza gelip boğuşan hatları nazarda tutup Owganistanyň etnik türkmen ýaşlarynyň problemalaryna gönükdirýär. Gelin owaly bilen Owganistanyň etnik türkmen ýaşlarynyň durmuşyna problemalara sebäp bolýan ýagdaýlara garap geçeliň. Hormatly radio dinleyijiler, bilinçli ýaly Türkmenistanyň türkmenleri bilen bir meňdeş dille gepleşýän etnik türkmenleriň aglawa köpçülükde ýaşaýan ýurtlarynyň birem Owganistan. Ol ýerdäki etnik türkmenleriň köpüsi ýaly goňşy Türkmenistanyň Serhedýaka welaýet hem etraplaryna koçum bolup ýaşaýarlar. Ýöne inni ençe ýyldan bäri Owganistanyň etnik türkmenleriň ýaşaýan ýerlerine durnuksuzlyk höküm sürüp gelýär. Owgan resmiýetleriniň ýerli harby serkerdeleriň we owallaryň aýtmagyna görä Taliban ýurdun günnogorundaky Jögüzjan welaýaty bilen Günwatarynyňky Gerat welaýatynyň aralygynda Faryaby, Batkyzy hem öz için alýan onlarça etrapda öz hökümini ýöredýär ýa-da ýöretmäge dyrjaşýar. Bellemeleri gurrun bu ýerde diňe bir Taliban barada gitmeýär. Geçen ýylyň iýun aýynyň ahyryna Islam döwleti toparynyň jeňçileri Jögüzjan welaýatynyň Türkmenistan bilen terketleşýän Dardap etrawyny basyp alanlyklaryny öňe sürüpdi. Jögüzjan welaýaty Owganistanyň etnik türkmenleriň ilat sany taýdan agdykly edýän welaýatlarynyň biri bolup durýar. Azatlyk Radiosu bilen gurrundaş bolan Jögüzjan welaýatynyň ýaşaýjysy injener Abdulgahhar Daýhan ol ýerdäki ýagdaý barasynda şeýle maglumat berýär. Bizlerin çağalarymız uruş var mantykada mektepler, medreseler gapylýar. Talimden, terbiyeden mahrum kalýar. İkincisi asabi ýazgyn zarba degýär. Üçüncüsi ýaşlarymyza çağatıklamızın ravani sehetine zarar yetiyor. Türkmen dişin mantıkalarda içil yol su yok. Hiç bir daşari yok, içeri yok, hiç bir Türkmen oturuyor mantıkalarına karasan yok. Anışlık hiçliklerden ibaret. Azatlyk Radiosuna hat ýazýan Owganistanyň etnik türkmen ýaşlarynyň aýtmagyna görä, ýurtda türkmen ýaşlarynyň durmuşyndaky iň esasy problemalaryň birem ýokarda agdalşýaly howpsuzlyk ýagdaýy. Howpsuzlykdan daşaryn Owganistanyň Türkmenistan bilen Serhedýaka tewitlerine ýaşaýan etnik türkmenleriň häzirki wagtda başdan geçirýän tebii betbagçylyklary, işsizlik we bilimiň doly el ýeterli bolmaýşy agyr ýaşaýyş şertlerem türkmen ýaşlarynyň gözüňini tutýan maksatlaryna ýetmegine böwet bolýar. Owganistanyň etnik türkmenleriň Türkmen Şura atly geňeşiniň başlygy Nigmatullah Sadat Azatlyk Radiosunyň Dünya Türkmenleri gepleşigine beren maglumatynda Türkmenistan Owganistan Serhedýaka tewitlerine bolup geçýän uruşlaryň we susuzlygyň ol ýerde ýaşaýan etnik türkmenleriň durmuşyna yaramaz täsir edýänini aýdýar. Döwlet aga köp bir muhim mowzuny menden soradyňyz. Şol uruşlar Türkmenistan serhätde şu tarafa köpelip otyr. Soňaňyrda Mazar Şerif, Jögüzjan şurda şu serhätlere, taraplara uruş köpelip otyr. Börde gaty hemme millet gynçylykda, hususan türkmen millet bularyň iki dana gynçylyklary bar. Bir hoşu uruş mowzuda munda gaty müşkilata günde ölýärler. Jögüzjana 5 kışlaga bardym, Mengejik diýip, Murdiýan diýip, Jögüzjanyň özünde hemme ýerlere bardym. Ýaşullar bilen dostum gaty suw müşkilleri bar. Burakam bolup tursa gelecekde köp insanlary biller elden bersek, şu suw billeri kesel etýär diýip, şu suwun elinden köp maýda oglanlar garnagry bolup ölýär ekenler. Ýani şulan müşkilatlary bar. Gepleyer Azatlyk Radiosu.
Hormatly radio dinleyijiler, mikrofanda onlar dünýä türkmenleri gepleşigimiziň Owganistanyňky etnik türkmen ýaşlarynyň problemalaryna gönükdirilen sanyny dinleýärsiňiz. Bilermenler ýurtdaky howpsuzlyk, işsizlik, garyplyk we tebii betbagçylyklar sebäpli bolan oňoýsuz ýaşaýyş şertleriniň Owganistanyňky etnik türkmen ýaşlarynyň az bölegini daşary ýurtlara ýokary bilim almaga gönükdirýän bolsa, esasy köpçüligini zähmet migrantlyk etmäge iterýändigini öňe Olar Owganistanyň etnik türkmen ýaşlarynyň eklenç üçin esasanam goňşy Eýrana we şol ruwatyň özünde de iň köp Türkiýe ýykyn edýändigine aýratyn üns çekýärler. Owganistanyň Joýjan welaýatynyň Garkyn etrawynyň Hannepe owasyndan jurnalistika bölüminiň studenti Latif Peymanam Azatlyk radiosyna beren interwýusynda ýokarda agdalýan meseleler barasynda öz pikirlerini şeýle paýlaşýar. Latif Peyman Owganistanyň Joýjan welaýatynyň Garkyn etrawynyň Hannepe owasyndan öz gyzygym salamlarymy Azatlyk radiosyny dinleýän dünýä türkmenlerine gönderýän. Owganistanyň ýaşlary ykdysady ýeplykden, ýani okumaga üstün çykyp bilenýärler. Şo sebäpden hem obalarda sowuş bar, ykdysady taýdan köp güni gözarany zaýyf. Şo sebäpden hem okudan daşmysty düşmekligine sebäp bolýar. Ekseren ana şo gaýry ýurtlara bosgyn düşýärler. Ýani serhat ýakalardaky obalarda jowanlar, ýani ýaraly toparlara goşuljak däl bolup, başga ýani İran ýaly, Türkiýe ýaly kişilerlere giden ýoklar. Öyle gep dogry däl. Owganistanda hiç iş ýok, wezipe ýok. Näme jowanlara bu. İş aljaksan Owganistanyň döwletinden satylýarda. Misaly $1000 ana şo ýani satylýar. Owganistanda ýaşlar okuýsalar, ýani okuwyn tamamlanandan soň olara iş taplanýar. Hasaten Türkmen bolanlygy üçin de. Ýöne emma başgalar ana puldar bolsa olara berilýär. Näme üçin diýende, olar şu ata-babadan ýa-hani minister bolup işlenler, ýa wekil bolup işlenler, ýa ana şu döwlet işgärler bolup işlenler de kadimden şu ata-babadan gelýär. Olar şu ata-tölte ogly ana şu ýani wezipe ýa bolup gidip oturýarlar. Ana dihançylyk edip ýere keldi ýere Owganistanda bir mäşin ýok, suw ýok. Ana şu ýani gynçylyk günler üçin gün gözeran atenen bakmaklyk üçin Türkiýe we Iran we ýani harçy kişilerlere gitýärler. Türkmen ýaşlary ýani Irana gitýärler, Türkiýe gitýärler. Ýani Iranda gaýram kaçak işleýärler de. Ýani biller diýär bir tamam şu tamamdan çykmana ijazamyz ýok. Eger çyksak diýär biller Iranyň polislary biller tutýar diýär. Şondan diýär biller hiç ýere çykyp bilemdi ýok diýär şäherlerine. Türkiýede diýär berenderde rahat gezýär diýär şu türkmenligimiz üçin diýär bize on ýanak bir zere ýetiren ýaklar diýär. Şöýde bana bunu gudaran bakmaklyk üçin işläp ýerler de. Ana şondan toý edip üýlenýärler şu Türkiýede, Iranda işläp, Owganistana gelip ana pul jemläp. Ana şöyle de näme maksat bunu gözoran üçin gitýärler. Ana şu ýaragy toparlaryň bar bolmaklygy, ýani obalarda, etraplarda şu biziň Owgan türkmenleriniň ýa galmaklygyna sebäp bolan. Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna hat ýazýan, Eýranda işläp ýören käbir Owganistanyň etnik türkmen ýaşlary ol ýerdäki bekanun ýagdaýlar sebäpli Owganistanyňky ene atalaryny, maşgalalaryny we howsarlaryny eklemek üçin şeýle gata agyr şertlerde işlemeli bolýanyny gurrun berýärler. Türkiýede işleýän Owganistanyň zähmet migranty etnik türkmen ýaşlary bolsa, Eýranda kagaralanna Türkiýede polislaryň saklanmakaly türkmen bolanyny aýdanynda degmen göýberýändiginem sözleriniň üstüne goşýarlar. Türkmenistan Owganistan derget ýakadaky owallar bolsa, işsizlik sebäpli käbir etnik türkmen ýaşlarynyň sebitde hereket edýän ekstremist toparlara goşulmaly bolýanyny öňe sürýärler. Redaksiýamyzda dürli ýurtlardan hat ýazýan Owganistanyň etnik türkmen ýaşlary ata watan Türkmenistanyň we dünýä türkmenläriniň özleriniň ýokarda agdalýan howpsuzlyk, işsizlik, garyplyk, tebii betbagçylyk sebäpli bar bolan şeýle problemalaryna çözgüt tapmaga kömek soraýanyny aýdýarlar. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşiginiň bu sany tamam boldy. Biziň bilen metbuat@gmail.com metbuat@gmail.com elektronik hat salgysy arkaly habarlaşyp duruň. Ýene-ki efir duşuşyklarymyzda azat tolkunlarda duşuşýançak hoş sag boluň. Dünýä türkmenleri. Dünýä türkmenleri.